بسم الله الرحمن الرحيم. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın muğasında bir ulaqan vaqıa bolupdyr. Dirman vaqıa. Şudur şu ders vaqıa. Necran diýen ýurdun Nesranilary Hazreti İsa'nın ýerine düşýän millet barmışdyk Necran diýen ýurtda. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın Medine-i Munawwarasynda da Yahudiler ýaşaýanmışdyk. Yahudilerin alimleri. Oham bula bir wagtda Peygamberimizin ýanyna otyqala ikisi Nesraniler de gelipdir, Yahudiler de gelip şotada bahs bolupdyr. Qyykçyk turuberipdir senemenaňysyna, azadyk meseleňysyna näme diýipdirler. Ahyrda da kefin aňarsy, kefin teýişine barypdyr. Necranyň Nesranilere aýdypdyrlar, Yahudilerin hemmesi otda, fakat Nesraniler cennete girýär diýipdirler. Oham Medine-i Munawwaradaky ýaşaýan Yahudiler de aýdypdyr, siz ýalňyşýaňyz. Cennet bizinki. Eger biziň ýüzümize düşen insan bolsa Yahudiler şey diýär. Her kim biziň ýüzümize düşdi, kıyamet saadete ýetdi. Gönünni diýipdir. Yahudiň aňarsa kime barýa? Hazreti Musa barýa. Nesraniň aňarsa Hazreti İsa barýa. Yahud bilen Nesraniň arasy aňarsa bir mübarek insanlara barýa. Erziş gal bolmalmışdykda. Hatta al şey diýmel, bize cenneti. Siz de öz Peygamberiňiziň ýüzüne düşsen cenneti diýip şey diýýärler. Diýmändirler. Näme diýipdirler? Siziň ýoluňyz diýipden cehennemi diýipdir. O da sizinki cehennemi şeýle qyykçyk turup, "Oham Allah Taala aýdypdyr: Ey bi hayalar, wa qalu la yadkhulul cennete illa men kana hudan aw nasara." Şo Peygamberiň ýanyna sesini galdyryp qyykçyk edip durarlar. Kafirler aýdýar: "La yadkhulul cenne, cennete hiç muňa da girip bilmer. Her kim Yahudi bolmasa, ya Nasrani bolmasa" diýip şu dawany diýipdir. Kul hatu burhanakum ya Resulallah şolara aýt diýipdir. Ey Resulullah şolara aýt diýipdir. Hatu burhanakum. Näme delili var kaşaly cennet menki diýip aýdýar? Cenneti adamlaryň ýürekleri bilen cehennemi adamlaryň ýürekleri fark edýär. Sandugy açyp görende aýaşy cenneti adamlaryň içindäki çykýan jawahirler şu Yahudi bilen Nasranyň ýüreklerine barmy? Allah Taalaň gorkusundan, Peygamberiň mehabbetinden, nuru bereketden, fiyuzatdan yürekler fark edýär. Cenneti adamlaryň ahlaklary bardyr öz başyna bolan. Aýaşy Yahudi Nasranilerdäki ahlak bam diýipdir. Cenneti adamlar kepläne bir forum kepliýär. Aýaş olar ýaly kepliýärlimi? Ahyrynda mohrun kessek, cennetileň zindigi edişi ýalyk, beheşti adamlaryň zindigi edişi ýalyk, zindigi edýärmişler diýipdir. Insana musulmana şeýle ey musulman dogan. Ýöne musulmanlygynyň bilen kul hatu burhanakum. Han deliliň näme musulmançylygyňa diýip kıyamatda Allah Taala sorajak. Hop biz musulman etdik. Biz ahir zaman Peygamberiň ummet etdik. Biz de bir musulman ýurtda ýaşaýardyk. Biz de bir kanuny islamyň eterine ýaşaýardyk diýsen, kul hatu burhanakum. Näme deliliň bar? Han ýüregiňi aç. Musulmanyň ýüreginden çykmaz zatlar çykýarmy? Ya hasadatu biderekler çykýarmy? Ýüreg görjekler. Gözüň perwendesini görjek. Kulaň perwendesini ahlaklyň görjek. Hiç nami bi hakikat dide-i ya zegafo lami gul gul çide-i esim khandi raw musammara bejuy mehbebaladan ne ender abejuy. Hazret Mevlana aýdýar. Hiç mogada gulliýeniň bilen burnuňa hoşbuzat gelip bermen madamy ki gulüň ýüzünden gitmeseň diýipdir Hazret Mevlana. Hiç mogada balliýeniň bilen, asalliýeniň bilen agzyňa süýjüzat tagam gelmer, galam bilen iýmeseň diýipdir. Tehiýet etmeseň, ýüzünden gitmeseň diýipdir. Ondan çyryym näme diýär? Hazret Mevlana ikilenji beýtde: "Esim khandi raw musammara bejuy, mehbebaladan ne ender abejuy." Bir moga aýyň aksi, şu suwuň içine düşse, şu suwuň içindäki zat asl aýmy, ýa aňardan bir munakes bolup duran ýeri barmy? Munakes bolup duran ýeri bar. Biz de adamız musulman, doğru musulman. Emma asl musulmançylyk bir ýerde mahfuz bolupdy. Qur'an-ı Kerim'iň içinde, ulamalaryň ýürekleriniň içinde, din we diýanet kitaplarynyň içinde musulmançylyk destebendi bolupdy. Şondan bar istifade etmeseň, ýöneseň özüňe mark gurallaryň musulman diýip mark gurallaryndan hiç moda peýdasy ýok. Kul hatu burhanakum deliliň getirdiler kıyamatda. Biz de şeýle ey musulman dogan, hawa özümize ştada gursajygymyza mark ba musulmançylyk mark. Enatamız musulmanmışdyk, biz de musulman. Madamy ki şu markyň hakykati bolmasa senne, ýa aýtdym Qur'an-ı Kerimde musulmançylyk ba
Ulamaların kitabında da Müslümançylyk sebit, şon getiräkamda öz zindigiňe salmasaň, defäňden täze edip istifade etmeseň, hiç mogada Müslümançylygyň peýdasy ýokda. Kul hatu burhanakum. Ey ümmeti İslami, siz özüňize Müslümanlygyň ahlakyňyz kafirin qıtdyki. Yüreğiniz açyk görsen kafirin yüreğindäki aşkalar badyki. Kafir näme gözü bilen günah diýen bolsa, sen näşe göz bilen şu günahları etdiňki dip kıyamatda şey diýiljek. Pes näme demeli? Müslüman diýeniň bilen bolmaýar, madamy ki Müslümançylygyň izyna düşmeli bolýar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.